Hatay täze ýyl bayramçylarynyň duşanma güni tamamlanan 9 günlük dinjaş günlerinde 2026-njy ýylyň bahar bayramynyň gala konserdi şäherlerde mehmanlaryň sanyny kemde girdejileriň epes artmagyna iterge berdi. 1983-nji ýyldan bäri ýaýlyma berilýän o dünýäde iň köp tomoşa edilýän ýyllyk teleýalim hökmünde tanalýan gala konsert şu ýyl Pekinden başga da Heýdünsiziýan welaýatynyň Harbin şäherine, Resiziýan welaýatynyň Ýewu şäherine, Anhoy welaýatynyň Kefey şäherine we Siçuan welaýatynyň Ýebin şäherine goşmaça meýdançalarda geçirildi. Bu meýdançalar yerli medeniýeti we däp desturlar giňden görkezmek bilen gala konserdi arkaly ýurtda syýahatçylyk ösdürmäge ýardam berýär. Ýebin şäheriniň ýaýlymda görkezilen Kes Diýanmen meýdançasy we Ýanzy derýasynyň seýilgäki mehmanlar iň köp barýan ýerlerine urildi. Teleýaýlymda Ýebin şäherindäki meýdançany fiýlamaga, dron görkezilişini tomuş etmäge geldik. Bu ýer ören gyzykly diýip syýahatçy Jan Sizin öz pikirini paýlaşdy. Şäheriň syýahatçylyk edarasy tarapyndan berilen maglumatlara görä, bayramçylyk günlerinde Ýebin şäherine 9 milyon 500 miňden ograk mehman geldi we syýahatçylaryň sarp edijiliginiň möçüri 6 milyard 200 milyon yuana, ýagny 900 milyon Amerikan dollaryna barabar boldy. Kefey şäherine konsert sahnasynyň ýerleşýän ýeri bolan Logan seýilgähinde aýdym sazly öz bolşy tagamlaryň ködürilenýän we durly güýmenjeleriň gurnalan bayramçylyk dawarasy geçirildi. Bu ýere gelen mehmanlaryň sany 1 milyondan geçdi. Yerli restoranlaryň girdejiler geçen ýyl bilen deňeşdirilenine 20 götürümden 50 götürmeçe ýyl artdy. Mehmanhanalaryň öňünden beren sargytlary bolsa 2 hesse köpeldi. Bahar bayramynyň gala konsertiniň goşmaça meýdançalary bayramçylyk döwrüne sewit medeniýetini we ykdysady işçiligini görkezýänler.